Hadar deňiziniň kenar ýakasynyň günnäwür çäginde ýerleşýän Ulu Balkan dagy, diýanymyzyň gün wataryndan günnäwürligini 60 kilometr çenli udalyp gidýän beýik dag ýerişleri bilen tapawutlanýar. Bu azaýyp dag ýerişleriniň iňi orta ýerlerde 20 kilometr çenli ýaýrap gidýär. Deňiz derejesinden 1880 metre barabar ýokarda ýerleşýän bu dagyň iň beýik nokadyny Arlan belentligi diýilýär. Häzirki gyş döwründe Ulu Balkan dagy hasa gödel görnüşe geldi. Balkan dagy ödüniň ösümlik dünýäsine ören baýlygy bilen tapawutlanýar. Düýptüde dereleriň ugrunda dağ ýerişleriniň üstünde, üstü tekil belentliklerde ösýän durly ösümlikler, arça kerkawlardyr, gyrmyz agaçlar, hojalyk babatda dermalyk taýdanam uly ähmiýete ýeder. Ulu Balkan dağynda Gahrman arkadamydyň Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri atly kitabynda adagdalan ösümlikleriň aglawatyna duş gelmek bolýar. Käkilik otunyň, ýowşanyň, selmeleriň durly görnüşleri hem muňa aýdyň misallar. Ulu Balkan dağynda gyrmyz agaçlar tebiği ýagdaýda ötüp kemale gelýär. Olardan Türkmen arçalarynyň, kerkawlaryň, zirk agaçlarynyň we beýlekleriň döredýän tokoýlyklary dagyň gödeligini aýratyn görüp goşýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen Türkmen arçasy lukmançylykda gözün görejini gowlandyrýan esasy riş dokumenta giňden peýdalanylýar. Balkan dagy ösümlik dünýäsine baý bolşaly, ödüniň haýwanat dünýäsiniň täsirligi bilen tapawutlanýar. Balkan vilayet Taşqurşaw goramak müdirliginiň hünärmenleri şunlar dağ derelerde gödewçiligi giň gerimde alyp barýarlar. Bu ýerde keýikleriň, geç gaplanlaryň, käkilikleriň, sülgünleriň, ýyrtyjy guşlaryň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Halkara paragaçylyk we anasmak geliniň häzirki dowam edýän gyş faslynda bereketli ak gargy ýagan pursatynda Balkan dagynyň gödel tebigatyny synlanynda hakykatdan hem täsin duýulary başdan geçirýän. Gyş faslynyň ahyrynda ýagan ýagyş gar topragyň ızgaryny ýetirdi. Asmanda nur bolup sepelen bulutlar säher salymda Balkan dagyny ýaz faslynyň botagyny ak dona büredi. Togtunda olup Sarwan ordunyň başlanýan pursatynda ýagan ak gar öňde duran ýaz faslynyň berekede beslenjekdigini alamatlandyrýar. Dağ tebigatynyň şeýle azaýyplaryny synlap, onuň tebiga ýaratyňlyklaryndan göwnü göterilýän her bir adam tebigatymyzy goramakda uly tagallalary diýen Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşalyk sözlerini aýdýar.